Emma bu jelesede Rabbim Allah tebaraka we towfyk berse Deçjalyň hakynda gürrüň berjek. Kimiň hakynda? Deçjalyň hakynda. Deçjalyň manasy näme? Deçjala muhtelef mana beripdirler. Deçjalyň iň bir sada manasy haky batyl kökejek, batyly hak kökejek diýe. Ýöne batyly şeýle bir awzallajak, öz bar gudraty bilen adamlar şoň batylyny hakmyka diýjekler. We haky şeýle bir gatym-garymlyga saljak adamlaryň arasynda ki adamlar haka nauzubilla batylmyka diýjekler diýe. Geçenki dersimizde dersimiz ştak bardy. Wagtyky Hezreti Mehdi razyýallahu anhu öz muhlys jemaaty bilen şo zamanyň çyn musulmanlary bilen, hristianlar bilen, mesihiler bilen inheme uruşlar etýärler, jihatlar etýärler. Nahaýatdan üstün çykypda Kostantiniýany feth edipde alanlaryndan soňram musulmanlar şo zamanda piruza bolduk, üstüne çykdyk diýipde, biraz dynjygymyzy alaýyn diýip ýaraglaryny ýaňky bagdan zatdan gysdyrypda, gyşaryp ýa oturyp şo suratynda öz baraham demini alypda ystrahat edip duran ýagdaýlarynda şonda bir şeýtanyň biri gygyrýar diýýär, Deçjal çykdy diýip aýtýar diýýär. Şo habar ýöne ýalan habarmyş çykýar. Yz ýanyna çykýar. Şonluk bilen musulman ýamaşdan öz leşgerlerini ýygnaşdyryp, Hezreti Mehdi razyýallahu anhuň başlyklygy bilen bular Şama garşyn, Beýtülmukaddese garşyn gaýtýarlar. Gel, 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 Beýtülmukaddese baranlarynda ýa golaýlanlarynda şo taýda çyn habar gelýär ki, çyndan Deçjal çykypdyr diýe. Deçjalyň leşgeri aňry tarapda, musulmanlaryň leşgeri-de bu tarapda, şunluk bilen öýle namazyň wagty bolýar diýe. Namazdan möhümräk zat ýok. Şol meýdan jihatda-da, jeň meýdanynda-da namaz okamaklyk gerekli bolanlygy derekli, Allahdan hokm bolanlygy derekli, musulmanlar şondan ne namazy sep tutýarlar diýýär atam. Sep tutanlar şodur, Rabbym Allah tebaraka emri bilen Hezreti Isa aleyhisselam asmandan iki däne perişdäniň kömek kömegi bilen ýagny şoň ellerine ganatynlaryna ýagny elini goýmaklyk bilen Hezreti Isa aleyhisselam şeýle asmandan ýere inipde, şonda musulmanlar gaty hoş bolupda, häk pygamberiň beren habary inälik Hezreti Isa aleyhisselam geldi diýip gaty hoş bolup, Hezreti Mehdi razyýallahu anhu oňa sen gel ymam bol diýip öýle namazyň wagtymyş çykda. Gel ymam bol diýende, Hezreti Isa aleyhisselam ýok, men ymam boljakkä, ymamat siziňki bolsun, siz bolmaly diýip ony ilerlände, ýok, onda men boljakkä, sen bol diýip Hezreti Isa aleyhisselam şurada ymam bolýar diýip. Elbetde muň hakynda iki däne hadys bar. Bäzin ahadyslarda gelip dur ki Hezreti Mehdi razyýallahu anhu ymam bolýar diýip. Bäzin ahadyslarda gelip dur Hezreti Isa aleyhisselam ymam bolýar diýip. Biziň Hanefi mezhep ulamalarymyz şu kadasyny şu form ýaňky üýşürtdirler ki, öňçäk Hezreti Isa aleyhisselam wagty kesen ymam bol diýlende, ymamlygy kabul etmeýär diýe. Sen bol diýip aýtýar Hezreti Mesih diýe. Om ol ýene-de ýok, men boljak ýa, sen bol diýip aýdanda, ýa Hezreti Isa aleyhisselam öňe çykyp-da ymam bolýar diýe. Hoşallyk bilen Malahym şo tada Namazdan soňram uruş başlap, we şol bara hem Deçjal Hezreti Isa aleyhisselam öldürip, şo suratynda bar, hatda neýzesini ýaňky mal emmanyna salyp-da, musulmanlar neýzesini kökezip inälik hem Hezreti Isa aleyhisselam men diýe, öldürdim diýe şu suratynda kökejek diýe. Emma Deçjal kim musulman doganlarym? Deçjalyň ýaňky manyna eşitdim ýalak, o bir Hudaý Tagalaň bir ulakan bir fitnesi, azmaýyşy, ulakan bir synagy musulman doganlarym. Allah teberek we taala öz näme bilýän hikmeti bilen Şoňa köp gudratlar berjek, ýagny, asmana ýag diýse ýagjak, ýere göger diýse gögerjek, şo suratynda bara hem ýeriň gyzyllary, kümüşleri niräk bara hem barýaka gygyrana şoň yzy düşüp gitjek şekilli, şu suratdan geň-geň zatlar şol bara hem adamda boljak diýýär. O-da biz ýaly bir adam ýaly musulman doganlarym. We şu wagt bamy? Ahadyslardan belli bolşy ýaly şu wagt şo ba, diri, nirde ýöne Allah teberek we taalaň özi gowurýar musulman doganlarym. Muň hakynda beter gürrüň kän bir Hulasa bir muhtasar suratynda size musulman doganlarym aýtjak bolýaryn. Şonluk bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek hadisi bar. Sahih Buhari Müslimde gelipdir. Pygamber Aleyhisselam diýe, öten agşam dişimde gördüm diýe. Pygamberiň dişi näme bolýar? Wahiý bolýar. Pygamberiň dişi hakykat bolýar. Pygamberliň dişi Allah Taala tarapyndan berlen bir ylym bolýar. Öten agşam Pygamber Aleyhisselam diýe, dişimde gördüm diýe, birini gördüm diýe. Iki elini diýe, başga adam iki adamyň diýe gerşine goýup diýe. Mekgäni tawaf edip gezip ýör diýýär. Mekgäni tawaf edip gezip ýör bir goňur ýüzli adam diýýär. Şu wada çenli siz näporum goňur ýüzli owadan adam gören bolsaň, şoň aňrybaş gawy owadan goňur ýüzli şo diýipdir diýýär. Aňrybaş owadan goňur ýüzli diýipdir ýaňky. Şu porum bir adam gördüm diýýär. Saçy ulakan, gulagynyň etine düşüp, etegine düşüp duran, saçy-da daragylja, saçyndan şeýle düme-düme diýýär, Suw damýar diýýär. Onuň ýanyndakydan soradym diýýär. Bi kim diýdim diýýär. Maňa aýtdylar diýýär, Isa ibn Merýem. Isa, Hezreti Isa aleýhissalam, Isa ibn Merýem, Isa Merýemiň ogly diýip aýtdylar diýýär. Şeýlemi hawa? Yz ýanyndan ýene birini gördüm diýýär pygamberimiz. Diş görüp ýatyr indi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Ýene birini gördüm diýýär. O-da iki elini diýýär, başga bir iki adamyň diýýär, gerşine goýup diýýär. O-da Mekgäni şeýle daş-töweregine diýýär, tawaf edip aýlanyp gezip ýör diýýär. O näforma adam diýýär. Deçjal diýlende başga bir zat diýýär, biz ýalak ynsan boljak o-da. O näforma adam, saçlar taw-taw diýýär. Sag gözi diýýär, kör diýýär. Körlük diýse gözi diýse engur dänesi ýalak düme bolup dur diýýär. Ýüzi gözi diýýär şol gözi şopar bolmak derekli gaňyrbaş bet şekil bir gelşiksiz belli bolýar diýýär. Özi küleboý boljak bol. Küleboý, aýaklary injikler ýa dyzyny etegidi diýýär, gyşyk boljak, eti gyzymtygrak, semiz bir pökgiň biri bir emma şo pökgüligi bilen, şol semizligi bilen, şol injikleriniň gyşyk bolmaklygy bilen we şo suratynda barýan saçlary taw-taw bolmaklyk bilen şo suratynda Pygamber Aleyhisselam diýýär, jawan boljak şo diýipdir. Bir jawan adam boljak diýýär. Pygamber Aleyhisselam diýýär, şoň göremde diýýär, hemme kişiden beter şony diýýär, Abduluzza bin Katan diýen bir adam bolmaly şo zamanda, beter diýýär, men Pygamber Aleyhisselam diýýär, şoňa meňzetdim diýýär. We şonluk bilen diýýär, bir aýagulagy boljak diýipdir şoň Pygamberimiz. Aýagulagy boljak, aýagulagy ak aýagulagy boljak, a şoň aýagulagynyň iki gulagynyň arasy diýýär, 70 metr dagy boljak diýipdir. Indi Allah Tagala gowy bilýär geljekde näpir mahluk dörejekmi, Hudaý Tagalaň has şoňa bir döreden mahlugy boljakmy? Bu taýda indi hadysda geçen ulag diýilýär-de, ulag diýilýär. Allah Tagala özi gowy bilýär, şaýatda geljekde başga maşyndyr, şoňa meňzeş başga bir desgadyr, haýsy bir uçandyr, ýene bir zatdyr, ony Allah Tagala özi gowy bilýär. Hadysda gelşine görä, şoň bir ulagy boljak, ak ulagy boljak, Iki gulagynyň arasy şeýle 70 metrde bir ulakan bir janawar boljak diýýär. Şonluk bilen ýaňky Deçjal wagty ki täze çykan wagtlaryny aýdyp berýär indi. O adam başda näme aýtdyk şoň ýaňky Hezreti Adam gelýär, ýene uruş bolýar, öldürýär. Bular bir sözüň bir gysgajasy boldy. Şu arada Deçjalyň çykmasynda gürrüň bar. Ne porun bolýar? Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Sahih Buharyda gelýär. Pygamber aleyhisselam diýdi, Bişek Deçjal çykar diýdi. Ýanynda suw-da boljak, ot-da boljak diýdi. Bäzi hedislerde gelýär, ýanynda jennet-de boljak, jähennem-de boljak. Ýöne şoň jenneti haýygatynda jähennem we jähennem haýygatynda diýýär, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Şo diýýär, jennet boljak diýdi. We şu suratynda, ýagny bar ahym bir hakykaty beýlesini beýläk kökejek diýýär. Adamlar şoda Pygamber aleyhisselam okaň tabşyrygy näme? Bir wagtda şoňa sataşsaňyz, siz şoň odundan gorkmaň diýipdir. Şu oda okajak bolan şu oda giriň, şu jennet diýipdir diýýär. Şoň jennet diýip duran näme boljak diýýär? Ot boljak diýipdir diýýär. Seýi Muslimde gelýär ki, şu suratyndaky maňlaýynyň arasyna, iki maňlaýynyň arasyna, ýagny iki gaşynyň arasy bolýar-da, maňlaýynyň arasy diýen. Şu maňlaýyna, iki gaşynyň arasyna kafir ýazgyly diýýär. Her bir imanly adam, çe sawady bolsun, çe sawatsyz bolsun näme etjek diýýär? Şony okyp biljek diýýär. We şo suratynda şol adamlaryň arasyna çykyp-da, oň ýanynda bir et boljak, şo suratynda çörek boljak, dag ýalak, ýanynda akar boljak. We şo suratynda şo Deçjal täze çykmaly wagt bolanda, şoň çykmaklygyna, zuhur etmekligine, adamlaryň arasynda özüni Deçjal diýip tanytmaklygyna näme sebäp bolýar diýýär. Şo zamanda bir şoň gaharyny getirjek diýýär. We şoň gaharyny getirmeklik bilen ýokardan çykjak diýipdir diýýär. Horasan diýipdir diýip ýaňy aýtsam. Horasan diýerler şo zamanyň Hindustanow, Iranow, Afganystanow şu wakala ýokary tarapdan çykjak diýipdir Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Şo Deçjaly bir adam aňrybaş gaharyny getirdip, şuluk bilen şu ýokardan çykandan soram, şonda diýýär, ýaňky näme etjek diýýär, Medine-i Münewweräni kast etjek diýýär. Şondan gel-ha gel, gel-ha gel, ýolda diýen ýaly kem bar, ýaňky bu näme bar? Ýaňky biziň Isfahanymyz bar-da, Irandaky Isfahanymyz. Şu Isfahanda şu wagtda nagdyrha ýehudiler ýaşaýarlar. Şu Isfahanyň ýehudilerinden-de Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr, 70 müň nefer dagy ýehudi şu Deçjalyň yzyna düşjekler. Ençeme adam şoň yzyna düşjek diýersiň. Az bir adam galjak şu Deçjalyň yzyna düşmände, şoň fitnesinden marahym aman galsyn diýipdir. Oşallyk bilen şu ýokardan çykanda, ýaňky näme etýär diýýär, gel, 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 Mekge-Medinä geljek bolýar diýýär. Medinä barjak bolýar diýýär. Medine pygamberimiz diýipdir, şo zamanda ýedi däne gapysy, ýedi däne derwazasy boljak. Oň her derwazasynyň ýaňky agzynda iki däne perişde mahsus bar ahim nigähban boljak. Içerik girjek bolýar, girip bilmeýär diýýär. Nirä gitmeli? Perişdeler muň diýýär, ruhuny, ýaňky bar ahim niýetini diýen ýalak, oýuny diýen ýalak, Ýaňky Ohot dagyň yzyna garşy indi dolaýarlar diýýär. Şondan Ohot dagyň yzyna gelip, şo taýda öz leşgeri bilen duran wagtynda Allah Tagalanyň emrine Medine-i Münewwerede üç tarap höwri gaty suratynda ýer titrejek diýýär. Şeýle bir ýer titrejek, şeýle bir ýer titrejek, gaty suratynda şo taýda Medine-i Münewwerede tamam fasyklar, fajyrlar, ady musulmanlar şondan diýýär gorkup diýýär, çykyp gaýtjakka diýýär, nirä gaýtjakka diýýär. Ýaňky Deçjalyň diýýär gelip diýýär, leşgerine goşulyp-da, şolluk bilen Deçjalyň ýanyna geljek diýýär. Oň şu arada diýýär, şu Medine-i Münewweräň ýaňky Uhud dagyň arkasynda bolup duran wagtynda bir çyn imanly adam şu tada gaýtjak diýýär Deçjalyň ýanyna diýýär. Deçjalyň öwüne baryp diýýär, dogruja ýaňkyň ýüzüne Eşhedü enneke Deçjal, şaýatçylyk berýän, sen şu Deçjal sen, şu Deçjal eke Resulullah sallallahu aleýhi we sellem saňa bize habar berdi-a, şu Deçjal sen diýip ýaňkyň ýüzüne aýtjak diýýär. Deçjal hem näme etjek diýýär, adamlar ýanyndakylara, Wede-wede, şu maňa şeý diýýär dämi, eger men şu adamy öldürsem, öldürip-de ýamaşlardan direltsem, aýasy meň hudaýlygyma, aýasy meň mäbutlygyma ynanjakmy, onda ynanjak, ýaňky Deçjal öldürýär diýýär. Iki bölek etýär diýýär, ýamaşlardan direltýär diýýär. Hudaý tebarek we taala öz hikmeti bilen şoňa şunça gudratlary berjek ýagny. Otam, ol adam direlýär diýýär. Direlen soň pygamberimiz näme diýipdir? Şol adam ýamaşdan ýaňky Deçjalyň ýüzüne dolanyp, Men öňküden-de beter ýagyn etdim seň Deçjallygyňy diýip diýýär. Ýaňky adam ýamaşdan ýüzlenende, Deçjal ýaňkyny öldürjek bolýar diýýär. Emma bu gezek öldürilmäni, ýaňky adam diýýär, oňa diýýär, gaçyp atýar diýýär. Başga bir hadysda gelýär. Ki, başga bir imanly adamda diýýär, munuň-da bir dessany gelýär-de. Başga bir imanly adam şeý Deçjalyň ýanyna barjak bolup diýýär. Hulasa, şoňa garşy ugranda, sen niräk barýaň, sen niräk barýaň? Onda şi ýalançy kezzabyň ýanyna barýar. O, bu biziň Hudaýymyza bir zat diýjek bolýar. Şu öldür hudaýlary bilýärmiş, nauzubilla şony. Onda Hudaý diýilýän tanylýan zat diýipdir o-da. Hudaý ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran, leýse kemislihi şeý, we lem ýekun lehu kufu, onuň manandy ýok, hemtasy ýok. O tanylýan zat. Muny öldürjek bolýar-da diýýär. Öldürbil, hem öldürjek öldürjegiň üstünde öz-özleri arasynda maslahat etýär, eý, biz Hudaýymyzyň dessuryny isýan etmäýli, muny öldürmäýli. Şonluk bilen Mubarak hem Deçjalyň ýanyna barýar we şo-da şo suratynda Deçjalyň ýüzüne durup, Sen Deçjal diýjek, onda şo suratynda öldürjek we ýamanşy adamy Hudaý Tagalaň şo beren gudraty bilen ýaňky diriltjek we şonluk bilen ýamanşyny öldürjek bolýar diýýär, başarmaýar diýýär. Ahyrda şol adamy tutup diýýär, özi ýaňky oduna zyňýar diýýär, haýygatdan näme diýýär? Şo diýip Pygamberimiz şonuň haýygatdan şol jennet diýipdir diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol adam hakynda aýdypdyr, Şo zamanyň ýeriň ýüzündäki adamlardan aňrybaş imanly adamyň biri we çyn sylagly şehidiň biri şol ýaňky imanly adam eke, Deçjalyň baryp ýüzüne, Sen Deçjal diýip şuny öldürilip-de diriljek adam diýipdir. Ondan soňam hadysda ýene gelýär. Deçjal diýýär, Medinä girip bilmeýşi ýalak, Ma, Medinä girip bilmeýşi ýalak, Mekgä-de şupan pygamberimiz diýipdir, girip biljekkä, başa hemme ýerik aýlanjak, älem-jahany fesat etjek, öz gudraty bilen adamlar bar hem özüne garşyny çagyrjak, emma Mekge we Medinä şu suratynda girip başarjak diýýär. Hazreti Newwas bin Sem'an radyýallahu anh aýtýar ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, eger Deçjal meň balygymda çyksa, ene hajijuhu, men şoň öňünde duraryn diýipdir. Emma men ýok bolsam diýipdir. Her bir musulmanyň wezipesi diýipdir, şo bilen garşy durmaklyk, Deçjal bilen uruşmaklyk. We şu suratynda diýipdir, ki, Deçjaly tanymaklygyň ýoly näme? Şaňky geçen gürrüňler, ýagny Deçjaly tanyjak bolsaň, saçy taw-taw boljak, semiz boljak, şo suratynda aýaklary gyşyk boljak, küleboý boljak, şo suratynda barak bir gözi şo suratynda, ýagny päh boljak diýýär, memsuh hol aýn diýilýär-de, gözi barak bir äňgüriň dänesi ýalak, şeýle daşyna çykyp durjak, aňrysy bet şekil boljak. We şo suratynda Pygamberimiz şony tanytdy diýýär we aýtdy diýýär ki, her kimiki şony görýär, Sure-i Kehfiň başyndan on aýat okysyn diýdi. Elbetde bu taýda hadysda bu hadysda geldi on aýat diýip, başgaky hadyslerde men gördüm. Sure-i Kehfiň äwwelinden on aýat okysa, her kim şony okysa näme etjek? Deçjaldan diýe, nejat tapjak diýipdir diýe. We şonluk bilen manahym bi sagyna soluna, beýläk şeýläk gidip, her ýerikde fesat etjek diýe. Soň sahabalar şondan sorapdyrlar. Ýa Resulallah diýipdirler, Deçjal nagadar ýeriň ýüzünde galjak diýipdir. Ýeriň ýüzünde Deçjal nagadar galjak. Hezreti Mehdi razyýallahu anh hakynda ýedi ýyl, sekiz ýyl, dokuz ýyl galjak diýip gelýär. Hezreti Isa aleyhisselam hakynda ýedi ýyl galjak diýip gelýär. We şonluk bilen olaryň ikisiniňki näçe bolýar? 16 ýyl bolýar. Emma Deçjal nagadar galjak ýa Resulallah diýlende, onda 40 gün galjak diýipdir. Näçe gün? 40 gün galjak diýipdir. Awalky güni bir ýyl ýalak boljak diýipdir. Ikilenji güni bir aý ýalak boljak diýipdir diýýär. Üçlenji güni bir hepde ýalak boljak diýipdir diýýär. Ondan soňra ine, galan günleri eýni şol galan günler ýalak boljak diýipdir. Ýani şu, şu biziň günlerimiz ýalak boljak diýipdir diýýär. Şony hesap edip göreňde bar ahim, 14 aý we 14 gün boljak. Ýani küllen Deçjalyň şu älem-jahanda Deçjal bolup-da, ýüze çykyp-da, fesat edip-de, Hezreti Mehdi razyýallahu anh öňünde durup-da, garşysynda durup-da, şonuň urşup-da, öldürilip külen aradan gitmekligi öz leşgeri bilen Bar ýogy näçe boljak diýýär? On dört aý on dört gün bolýar. Men öz hesabymda belki illa inşallah ki men ýalňyşan däldirin. Şonda sahabalar näme aýtdypdyrlar? Ýa Resulallah diýipdirler. Bir güni bir ýyl ýalak bolsa. Bir gün boljak, ýöne gün dogjak, batjak däl. Ýöne hemişe gün bolup durjak ýöne. Bir güni bir ýyl ýalak bolsa. O, o bir günde bir aý ýalak bolsa, o bir, bir günde ýedi gün ýalak bol, ýedi gün bolsa diýipdirler. Onda ýa Resulallah diýipdirler. Ha, bir gün ýalak däldi o da. Bir güni bir ýyl, o bir güni bir aý, o bir güni ýedi gün boljak diýipdir diýýär. Onda sahabalar şony namaza gaýgypdyr. Ýa Resulallah namaz näme etmeli onda? Onda wagty endaza alyň diýipdir diýýär. Indi şu wagtda şeýle, şu wagtda mana gotby şimalda, gotby junupda gije gündiz 6 aý 6 aý bolaýada. Şonda näme etmeli? Ýakyndan ýakyn şu gotba nire ýakyn bolsa, şu taýdan mana hem namaz wagtyna görä bu taýda namazy şu sagada görä okamaly bolýar. Pygamberimiz şony şeýdip diýip sahabalar diýýär, rahnumaý etdi diýýär. Oňa sahabalar ýene sorapdyrlar. Ýa Resulallah diýipdirler. Nagadar sureti bar. Çalasyn gitmekligi, çalasyn beýle şeýläk bara aşmaklygy näparym? Pygamber aleyhisselam diýdi, eýni bir bul diý ki, şoň yzyndan bir ýel geler, şun ýalak diý şo diýe çalasyn diýe, beýle şeýle gidip diýe, älem jahanyň bar ýok ýerini bir az wagtda diý şuratynda seýr edip diýe, aýlanyp-da adamlar näme etjek diýe, fitne okajak diýe. Fitneligi näparym? Ol okam bir fitne. Hamana bir hadysda gelýä, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, bir gowumyň ýanyna barjak diýe. Onam olara aýtjak diýe, Men eger asmandan ýagyn ýagdyrsam, şu suratynda öz bar gudratlarymy kökezsem diýen ýalak, siz maňa Hudaýlygyma ynanjak, ony hawa ynanjak. Şonda emr et diýdi, asman ýag diýende ýagýa, ýer göger diýende gögerýä, tamam ýap-ýaşyllyk hemme zat bolup, mal-gyrar iýip, içip, semrip, şotan süýt dadyp, bol bolup, şonluk bilen adamlar şoňa nauzubilla, şo gudratlaryna aldanyp diýe, näme etýär diýe, iman getirýärler diýe. Şu wagtda şeýle, şu wagtda Hudaý saklasyn barahym bir nagadar bir bedgata, bedgata meňzeşe mubtala bolup barahym, olara istidraç suratynda bir şey zahyry keramatlar berilýär, o zatlara aldanmaly däl. Bir adam geň bir iş edende oňa biz aldanmaly däl. Bize delil Kuran, şerigat, sünnet bolup berşi Kurana görä bolmasa, bolup berşi şerigata görä bolmasa, asmandan ýagyn ýagdyrsyn, ýeri gögertsin, suwuň üstünde ýörisin, asmanda uçsun musulman dogan, bula haklyga delil däl musulman dogan. Ýaňky Deçjal ýene bir gowuň ýanyna barýar diýýär. Olar dawat berýär diýýär. Olar çyn musulmanmyş ýöne. Meň Hudaýlygyma ynanjakmy? Ynanmaýar diýipdirler. Hudaý diýerler asmany ýeri saklap duran, leýse kemislihi şeý, hiç zat on ýalak däl. We huwes semiul basir, şenewa we bina biziň Hudaýymyz bar, biziň Rabbymyz bar, kalbymyzy urduryp duran, älem-jahan aýlap duran, günümizi dogrup duran, günümizi batyryp duran, ýagynymyzy ýagdyryp duran, älem wujudy aýlap durşy ýalak biziň öz wujudymyzy aýlap duran, dilimizi şana çeşme goýup, hemme zady aýlap duran şoňa Hudaý diýerler. Zatike la tudrikul absar, gözler ony görübilmeýär, senden Hudaý boljakmy diýipdirler. Aýagy gyşyk bir paýtygyň birinden Hudaý boljakmy diýip. Şu günde Kuran okyp berýärkäm Ferownyň hakynda indi bagan adam nagadyr Hudaýdan daşalmaly ki gelip biri özi Hudaý bilmeli diýende. Ferowny ki bar hem peşewi öz elinde de, tezegi öz elinde de, diliniň aşak çeşmesi öz elinde de, kalby öz elinde de, nefesi öz elinde de, gany öz elinde de, eli-aýak gymyldamasy hemme zat şo Hudaý Tagalaň elinde, bir samsyk gelip bar şu surata näme bolmaly, men Hudaý diýmeli özüne. Ondan ýaňy bola, imanly jamaatlar ynanmaýasmy diýipdirler. Osam Allah teberek we taalaň imtihany bar-da, imanyň imtihany bar. Hemişe imanyň imtihany bar. Iman diýenler bar-da, hawa men Hudaýa ynandym, kyýamata ynandym, bes, beýle däl musulman dogan. Imanyň imtihany bar. Hudaý teberek we taalaň barda aýaty Kuranda oky, on birlenji aýat, Sure Haj oky, Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Fe in asabehu haýrun itmeenne bih, we in asabethu fitne inkalebe ala wejhi hasired dunýa wal ahire, zalike huwel husranul mubin. Näme diýdigi? We minen nasi adamlardan bazylar bar, men ýa'budullaha ala harf, Allany ybadat etýärler, Alla diýýärler, Alla imanym bar diýýärler, ýöne näme yaparyn? Ala harfin bir gapdalda diýipdir. Meýdanda däl diýýär. Imany Hudaý diýmesi, pygambar diýmesi ýürekden ne diýe, dili bilen diýe. Hudaý pygambar iman diýmesi diýe, tazamaniki malyna janyna zerer gelýänçä diýe, ala harfin bir gapdalda diýip dur. Näparyň gapdalda ýa Allah? Allah ta açyklaýar. Fe in asabehu haýr alyp barýan diýanat ýolunda Hudaý diýmeklikde, pygambar diýmeklikde, şerigat diýmeklikde oňa haýyr ýetişse, Hemme kişi berekella berse, Alla kuwwat berse, elde näme, ümsümlik, hemme zat gowlukmasa, näme bolýar? Itma'anne bi, mutmein bolýar diýýär. Gaýgysyz bolýar, ajap ýola girýär adam. Emma, we in asabetu fitne, kynçylyk düşse, we in asabetu fitne, kynçylyk düşse, narahaty düşse, kep gelse, gürrüň gelse, tussag gelse, zyndan gelse, şoňa meňzeş barahym, tutup gitmeklik gelse, ýa jany hatara düşse, ýa maly hatara düşse, näme bolýar? Inkalebe ala wajhi, yzyna öwrülýär diýipdir. Hudaýtagala näme diýýär? Şol adamlar çyn Hudaý diýip bilen nä diýipdir? O bir makule farsi bar, näme diýýär? Heyliha Hodara gabul daran, Hoda onlara gabul nadara diýýär. Nagadarlar Hudaý diýerler bar, Hudaý olary gabul edenak. Hudaýa gabul etdirjek bolsaň özüňe gynçylyk bar musulman dogan. Narahaty bar, kef eşitmeli, gürrüň eşitmeli. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekgeden kowupdyrlar. Mesjidil Haramdan kowupdyrlar. Iki dagyň arasyna salyp üç ýyl aç saklapdyrlar. Nagadar ha gyýlyk çekipdir musulman doganlar. O gürrüňe girmäýin bu musulman doganlar. Hawa şonluk bilen ýaňky imanly adamlar imtihan bolupdyr diýä, olar-da imandan dänmeýärler diýä, ýagny gaýym durýarlar, emma asman guryp, ýerden zat gögermäni gaty bir kynçylyklara düşjekler. We şu suratynda, ýa başda-da gürrüňde aýtdym-a, Ýeriň hazynalary, hamana etekde gömgünli zatam bar, gyzyldyr, kümüşdir, haýsy bir zat Allatagalaň gyzygy bolýar. Şu bir ýerden deçjal geçip barýarka, gygyrýar diýýär. Çykyň, geliň meň ýanyma diýende, eýni balaryň siňegi ýalak. Balaryň siňegi ýalak hemme gyzyl kümüşli şol Deçjalyň yzyndan ugrap urýarlar diýýär. Şonda diýýär bir diýýär, bir jawan oglan tapýar diýýär ýene diýýär. Semiz, ýaňkyny çagyrýar diýýär, gel bärik. Alakyň gylyç bilen bölüp, şu suratdan bir bölüm beýle oklap, bir bölüm beýle oklap şu öz ýaranlaryna gudratyň kökeden kişi bolýar-da. Soran ýaňky birikdirip şu suratynda berlen gudrat bilen maňa direldip, şu suratynda gülüp diýýär ýaňky diýýär, Deçjalyň ýanyna gelýär diýýär. Onsoň bir şuparym Ýeriň ýüzünde pesat edip gezip beren wagtynda, şo zamanda ony gürrüň başyny soňuna çatma bolýar-da. Şeýle pesat edip gezip ýerbi. Ýaňky Ohot dagyň yzynda du, onam ondan-da bar ahim ol Beýtül-Mukaddese garşy, Şama garşy Allatagalaň emrine bar ahim, perişdeleriň bar ahim ruhuny oýun şeýläk dolaýarlar, onam aňyrdan-da bar ahim ýaňy başda aýtdym-a, Hezreti Isa aleýhissalam-da asmandan gelýär, bir namaz wagtynda namaz okyp yz ýanyna şondan jeň başlaýar otam. Kim bilen? Leşgeri Deçjal bilen, Deçjal-da şoň içinde. Hezreti Isa aleýhissalamyň ulakan wezipesi, borjy, bitirmeli zady näme? Şo Deçjaly öldürmeklik. Hezreti Isa aleýhissalam Allatagala şu gadar gudrat beripdir diýýär. Gözüniň ýeter ýerine demi ýetýär diýýär. Demini kime kast etse diýýär, şol adam ölýär diýýär. Şondan wagtyky Deçjal Hezreti Isa aleýhissalam gören şodur. Eýni duzuň Suwa salanda näform erişi ýalak, ýa pisegiň barahym ýaňky suwa giren näform erişi ýalak, eýnen şon ýalak erip urýar diýýär. We şonluk bilen özi şu baryp barmaka ölýär diýýär. Onda Hezreti Isa aleýhissalam ýaňky neýzesi bilen urup diýýär, adamlara köke diýýär, inälik hem Deçjaly öldürdim diýip aýtýar diýýär. We şonluk bilen musulmanlar şol ýaňky Deçjalyň leşgeriniň başyna düşýärler. Tamam ýehudiler. Olar iki şo zamanyň kafir atly bolsa hemmesini öldürmäge durýarlar diýýär. We Allah Tagalaň emrinde bag bolsun, Bakja bolsun, dag bolsun, daş bolsun, beýik bolsun, haýsy bir gabat ýer bolsun, şoň aňyrsynda ýehudi bukunyp ýatan bolsa, şo zamanyň kafir bukunyp ýatan bolsa, Heý, falany, gel, meň arkamda ýehudi bar, gel meni öldür diýip diýýär, tamam bag, bakja, dag düme hemme gygyrman durýar diýýär. Musulmanlar ýekan-ýekan ýehudiler şonda öldürmäne durýardy diýýär. Şu wagtda ýeriň ýüzündäki pesat, Walakin umumy suratda musulman dogan ýehudileriň tarapyndan. Şu ýehud diýen taýfa şuda köp pygamberi öldüren we şu suratda haky bilip inkar eden şulardan heniz-de şu wagtda ýeriň ýüzünde inheme fesat döräp ýör ahy. Şuň aňyrsy nirde musulman doganlarym? Şol ýehud kafirde musulman doganlarym. We şonluk bilen tamam musulmanlar bir öldürmän durýarlar. Emma bir bag bar diýýär Garkat diýýär adyna pygamberimiz aýdypdyr. Garkat diýen bir bag bar. Şo bag şo ýehudiler bilen Allah bilen näme pygamberiň Şo bag ýehudilere muhabbeti bar diýýär. Şo bag aýtmaýar diýýär, meň arkamda ýehudi bar, gel öldür diýip diýip aýtýar diýýär. Öldür diýip aýtmaýar diýýär. Onda-da musulmanlar ýakyn tapyp, ýeriň ýüzünde hiç bir kafir galjak däl. Hemmesini öldürjekler, afa-tafa boljak we ýaşaýyş bar ahim Hezreti Mehdi razyýallahu anhunyň öz ýaşaýşynda ýedi ýyl biter bir gawulyk bilen geçjek diýýär. Sekizinji ýyl Deçjal çykjak diýýär. Isa aleyhisselam şonda geljek diýýär. We şonluk bilen bar dokuzynjy ýylda bar ahim sekizinji ýyl Deçjaly öldürip-de ýene Hezreti Mehdi razyýallahu anh ýene bir ýyl ýaşap-da şonluk bilen Hezreti Mehdi razyýallahu anhu dünýeden gaýtýar diýýär. Dünýeden gaýdan soň kim halyfa bolmaly? Kim başlyk bolmaly? Kim emir bolmaly? Hezreti Isa aleyhisselam şonda emir bolýar diýýär. Hezreti Mehdi razyýallahu anh şol dokuz ýyl öz hökümetinde ki ýedi ýyl bar ahim her bir abatçylyk Bir afa-tafa, bir emniýetmişdik, sekizinji ýyl Deçjal bilen urşup, dokuzynjy ýyl ölmekliginde şu arada beter nygmatlar köpelýär. Aslan manahym bir zekat almana, aslan zekat gelip dursa, aslan pul almana, pul almana adam tapylanak diýýär. Şeýle bir bolçulyk boljak diýýär musulman dogan. Emma wagty Hezreti Mehdi razyýallahu anh ölenden soňram Hezreti Isadan başlyk bolýar we yzyndan ýene biraz gürrüň bar, beter gürrüň uzaklaşdy bu gezek. Rabbim Allah Taala towfyk berse, inşallah indiki sözde size aýdyp bererin. O taýda nämäň gürrüň? Ýejuj-mäjujiň gürrüňi bar. Hoşallyk bilen bar, yzyndan kyýamat gopýar. Inşallah gürrüň şoňa barypda tökedip, Rabbim Allah towfyk berse soram näme ederis? Şol ýaňky Towratda, ýaňky Injilde, hristianlaryň kitaplarynda näme bar? Näme gürrüň bar? Şolary inşallah men size aýdyp bereýin. Şulary öwrenseňiz inşallah beter bir gowulyk bolar. Ýöne owwel-ahyr Rabbim Allah towfyk berse, biraz dilewarlygyňyz bolsa, aýtýan metlipleri ýat tutsaňyz, her bir mesihi bilen Her bir hristian otursaňyz inşallah taala başyňyz dik bolar inşallah ki siziň üstüňiz bilen yslamyň başy dik bolar inşallah. Allah hemjemizi kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi.